Murat Öwezov kızıklı sorular cevaplamak için bugün Yevşen'in mikrofonunu yıldızımıza bugün ayrıca tayarlanılan 3 sorularımızdan verdik. Minnettarlığını bildirmek için aydıp bolacak 3 söz. Minnettarlığını dine minnettar diýäýän mene. 3 söz aýtmaly bolsa, Käbir duýgulary beýan etmek üçin belki käbir ýerde söz okmanam däl. Sebäbi duýýa adamyň özi minnettarlyk bildirýänini ýüreginden aýdýan bolan istat diýmeseňem geçýär duýgulary hiç wagt ýalan sözler aktar. birden turamada eýen 3 sany adam. Ýerden turamda her gün bir kil turýanna. Bir gün turýan uzak gün özüm bara kritika wad edýän halam akşam. Näme dip gördüň, näme aýdym, näme klip etdiň. Şol uzak gün Murad özüni kritika wad edýän. Käwün orta turýan aýna seredýän, zat etýän. Nastroýeniýam goý, çağalar gujaklaýan. Her gün her kili terezde. Aýtmany gowgarýan 3 aýdymyňyz. Säher şemalyny gowgarýan. Kän ýyllar geçdi. Olin her toyda aýdamda ýene de şobur duýgy bilen aýtýan. Ondan çalt aýdymlardan ikimide bary bol gowgarýan şonu. Ýadydan o. 3-nji aýdym. Ejany gowgarýan, täze ejaýdymmy? Ejeme, şol aýdym. Birden anna bolmaly 3 şäherdet. Sizin pikiriňizçe näme? İlkinji bilen dogruçylyk bolmaly. Taka denan hem adamda da. Yalan söýleseler men kibaranam. Täze men oňorsam hiç kime yalandanam yalan sözläp bilemem. Imma jaýerine yalan ýaşydyr diýär öde bolan men jaýerine de yalanyň dogrudygyny kän kabul edip bilemem. Täze yalan zat bilen dogry edip bolanam. Denanna dogruçylyk bolmaly, mehirli bolmaly denanlar. Bir ýyldızda bolmaly 3 sany zat. Stil, image stil olmalı, duruş olmalı. Men pikirimçe şu at aklıma gelen. Kände sanap bolar. Sahnada durmak. Kumýerleriň biri sahnada duruş ve sahnada çykyş diýende Jackson gözen öýle. Jackson'ın sahnada duruşuny gözen getirýänmi? Ana şonu ýaly durmagy başarmaly aýdymdan men belki. Ondan soň energiçnist bolmaly aýdymçyda. Adrenalin bolmaly aýdym aýtmagyň sahna. Ondan zriçilki simpatiya bar. Adamlar aýdym aýdyp dursun ol hemmesini gözden salmalylar. O bolmaly hukman. Elbette sesem o bolmaly. Kızykly soralara gelýär. Sunut elimindäki iň gowy 3 maslahatçyň. Iň esasy 3 tane maslahatçy. Biri gelnejeň Bülbül hanym. Birini şoňa dinledýän. Hiç wagt ýalan sözlerni okulaýan. Ondan şatlykdan kän maslahat alýan Sopuýew. Biram 3-nji Şamrat diýip biler. Şolong 3-de menden kän ala edýän adamlar diýip biler. Ýene bir ýetip gelýär, oň adyna Emir diýilýär. Kaka diýen bolýar, şol aýdymyň erwet däl ha diýen bolýar. Ýöne şu klipde diýär şu arkadaky näme biram eşigiň kän oturmadylar at diýen başlady. Ha ularny görersiň. Indi bolsa Murat Öwezow'nyň üçin beresimiz gelýän soraw bar. Könülün we gowran eşikleriňizi näme diýäňiz? Hiç degmeýänlim bilýänmi? Sebäbi ekskluzivliginden beter onu käbir eşikler var. Diňe şo bir klipe, şo bir obraza gelişýän eşikler var. Onu ne men başga ýere kep bilýän, ne bertem sen başga ýere kep bilýän. Kim ýere geljek eşik däl. Şoň üçin hem durýar, ýadygarlyk hukmunda. Görýän ýatlaýan şo klipde gepdim. Kstati ben o nima kemme bir de baksın seyredeli şehre şonna kostüm var entem dur güllü kostüm ne çileşti onun var. Tat çileşti. 10 yıllanım köp geçendir. 15 yılın kıdatlarım duranlar var. Atak yönü köp kıdatlanmay jigilemme geyip bolacak kıdatları paylayan, berýän, gowaryan, aýdymçylara bermek gowaryan. Sebäbi ýa-ni täze çykyp başlan aýdymçylara berýän ol ne çylyň soň garşyňa çykyp agam ýadyň şempionat far kostüm berdim diýä bolan. Beýle. Üçlü sorawlarymyza dowam edýäs. Iň ýakyn dostunda gowaryan 3 şähertiňiz. Dogruçylyk ýene de. Meni bolşum ýaly kabul etmek. Men kän bir gatty bir häsiýetine çydap boljak biri däl bolmam mümkin. Sebäbi durnuklyk häsiýetim bar. Göni aklyma bir dostum ýadyma düşdi. Adyny aýdyp durmaýyn. Men gahar eden wagtym käwat
oňuma saldyrýan. Ondan sonra düşünýär. Bolly. Da sen şu настроениň gowdal düşünýän. Erti görüşelik diýär. Hiç ile öýkelenip menden. Näme diýen? O da gowna çyk bolsa gowarýan. Prozrachny bolmaly adam. Gizliň bolmasa gowarýan. Aýralygy üç söz bilen aýtmak biraz agyr geldi Murad öwede. Aýralyk bar. Mysal üçin ışykda, söýgüde aýralygyň derden bir hili belli bir wagtdan soň ýatlaýan bolan lezzet ýalamok görnýär. Bir tarapdan seredýän wagtyp kyn, çek bolmajak ýaly. Agyr aýralyk. Kyn. Umuman kyn. Iň gowarýan 3 sany daşlar ýurdaýdym çiň. Gowarýan 3 tane daşlar ýurdaýdym çiň. Gowarýan 3 tane idealym bar. Şolar aýdaýyn. Olam 3 saýdymçy däl. 2 saýdymçy. Biri biziň öýümizde Emir bilen Elifşanyň "Kaka şu kawa hereket edýär, kaka maňa derediýär" diýip aňyrtmakdyk goýar. Jacksonyň heykeli bar öýümizde. Michael Jackson kumir diýip bolar. Biri şol, ikincisi Tarkan. Tarkany hemme tarapdaýyn. Hem ol gowy adam, hem gowy artist, gowy aýdymçy, dörtlük. Üçüncüsü Şahrukh Khan. Tarkan bilen görüşdik bir ýerde. Atbegendim. Şahrukh Khan bilenim. İnşallah Allah nesibem ýatsa bir gün görjegime inanýar. Üçtünde meňeş ortak häsiýetler bar aslında. Üçtem hiç kim bilenem ýarşanokdur. Diňe her gün öldürniň has ideal bir görnüşi bolmaga çalışýar, öldür bilen ýarşýarlar. Gyzykly söhbetdeşiňiz üçin köp minnetdarlygymyzy bildirýäs. Minnettar. Kän wagt garaşdyrdım biraz. Seni şuna ýa-da ýere görleşmek nesibem eken.